çiğ tohumunu süzüp içmeli mi ya tohumu bilen içvermeli mi? Как нужно принимать семена чия? Вместе с семенами или же нужно процедить эти семена? Esselamu aleykum qatuğu sorak berýäňiz. Çiğ tohumy hökmany suratda tohumu bilen içmeli. Olam näme üçin? Adamın aşgadanna düşýä, hasam köp çiğişýäde aşgadany doldurup saklaýa. Ana şonuň üçin çiğ tohumu içýän adam men dok gezýänliýä. Семена чия обязательно нужно принимать вместе с семенами, так как семена дают эффект сытости. Kim bilmeýän bolsa da çiğ tohum asortimentimizde biloklu çiğ wa kilesi 300 manattan böleklärim arkaýyn sargap bilersiňiz. Ýene-de bir görnüşi biloksyz, buňa bez glutena diýýärler. Buň kilesi 500 manattan orsetden gelýän çiğ, bunan bölekläp sargap bilersiňiz. We asortimentimizde çiğ tohumyň uny bardyr. Käbir adam aýtýar, men blenderda owrotýanny şeýde biçýän. Hiç hile azabı yok. Tayarca çiğe un görnüştü. 250 gramy 100 manada alıp bilersiniz. Ne hili peydası var? İç qatayan bolsa, içiniz yellenýän bolsa, eger diyeta saklap bilmeýän bolsaňyz, dok saklayan çiğe tohum düzümünde omega 3, magni, kalsiy wa esasanam kalsiy sünklere, dırnaklara peyda berýän vitaminler. Nähili ullanmaly? Eger arassalanmak üçin, profilaktik üçin işçek bolsaňyz, şular ýaly kiçi çemçäni 100-150 gramlyk bakala ýyly suw, süt, gatyk yogurda garsaňyz bolýandyr. Çiğişýänçä garaşyň ağzyndan 2 sagat dursa, ýilik ýalyk bolup gitýändir. Ine şu çiğe bir gün durandyr. Görýäňizmi, kisel ýalyk goýulaşýar. Eger göwre, daýowrak semiz adam bolsa, onda kiçi çemçe däl, uly nahar çemçe, çiğe, ulurak stakana bakala, ýankaýdyşym ýalyk, ýyly suwy, süýdi, gatyga garýaňyzda çiğişen soň aç garna içýäňiz. Ýankaýdyşym ýalyk çiğ tohum dok saklaýandyr. Eger agzyňyza seredip bilmeýän bolsaňyz, onda siziň kömekçiňiz. Köp adam bizde alyp peýda tapýar. Şuun alan adam inni kunjaň etýär, men diňe çay, kofe içip gezýänip o baha berýär. Sizem alsaňyz diňe haýyrny görüň.